Howamaylı. Bugün hemmemizden Yarda, Tomus'o, zahmet ruhsatına çıkıp nerelere bolsa bir yerlerde dinçalma hakkında elbette pikirlenip başlayar. Eğer siyahata gitmeyi meyilleştiren bolsa mehrivallar Turkish Airlines size en amatlı şartlar bildirler. Turkish Airlines bilen siyahat etmek demek, rahatlık demek. Uçara minönüňizden ta yere goýan şaňa sizin her porfodunuz en yakımlı alada, en yokarkili hizmet bilen goşalar. Enne Aşgabat bilen İstanbul'un arasında siyahat etmek hasam amatlı bolu sebebi avia kampanya şu gatna uğruna uçuşların sanını arttırdı. Enne olar kepde 14 gezek amala aşarlıyor. Isle iş safarı bilen isle dinç almak için tafawuty yok. Enne siz özüňize amatly güni hemem uçuşy saýlap elbette yola düşüp bilýär. Turkish Airlines'ın öz uçurlarynyň uçuşy we goniş wagty sizin üçin amatly bolar, ýaly derejede ketgitler. Avia kampaniýanyň Aşgabat İstanbul Aşgabat gatna uğry boýunça ýigderli uçuşlaryň tertibi bilen tanış bolalım. TK 322 uçar İstanbuldan her gün saat 20:15'de uçup saat 02:00'da Aşgabat'a barýar. TK 323 uçar Aşgabatdan her gün saat 02:20'de uçup saat 05:35'de İstanbul'a barýar. TK 324 uçar İstanbuldan her gün saat 01:10'da uçup saat 06:55'de Aşgabat'a barýar. TK 325 uçar Aşgabatdan her gün saat 08:15'de uçup saat 10:30'da da İstanbul'a barýar. Uçuşlaryň tertibi 2025-nji ýylyň 28 oktýabryna çelli dowam eder. 10-njy iýunyna bolsa size ýene-de täzelikler garşynar. Turkish Airlines şu ýylyň 24-nji oktýabryna çelli Aşgabat İstanbul Aşgabat gatna uğry boýunça uçuşlaryň sanyny ýene-de artdyrar. Bu uğry boýunça goşmaça uçuşlar hepdäniň hiçenme, anna, şenme, ýekşenme günlerini amala aşyrylyp, olaryň tertibi şeýlerek bolar. TK 320 uçur İstanbuldan saat 14:20'de uçup saat 20:05'de Aşgabat'a gonar. TK 321 uçur Aşgabatdan saat 21:25'de uçup saat 23:40'da İstanbul'a gonar. Turkish Airlines bilen arkaýyn bolaýyn. Aňyrbaş servis, innovatsion tehnologiýalar, rahatlyk hemde amatly uçuş dediň hyzmatyna. Bu avia kampaniýa bilen siz ýol boýy diňe dinç alyp siýahatyňyz hakynda pikir edersiz. Uçuş bilen baglanşykly aladalaryň hemmetini bolsa Turkish Airlines elbette boýunlar. Şu tomusy en ajaýyp siýahatlar, en täsirli dinç alışlar bilen doldurylan mehriwallar. Turkish Airlines bolsa sizi islen ýerinde ýad etmek eltipdiler. Habarlaşmak üçin gerekli maglumatlaryň ählisi eýýär siziň ekranlaryňyzda. En rahat, en amatly uçuşy saýlan Turkish Airlines taýlan.